27. Celete ders-i fıkh müesserden nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Rabbim Allah tebarek ve teala kabul etsin. Dersimiz bardı zırmığa mesh etmekten hakkında. Zırmığın aptalına hop beni bir sürü çekmende gurun şoňa tallyk. Pukkan da gurun şoňa tallyk. Inde nime pukka bolsan, kamil pukka bolsan, zaten birda diýen näme diýen? Tohuňy kamil batyrýan bir köşüň içinden ýaşanýarlyk bir zarurat bolanda geýdiýän zatlar. Dersimiz şuna bardy ki eger şu zırmıklar geýjek bolsak, zırmık hukmunda boljak bolsa, onda şol iki däne tohuňy örtmeli boldy. Ýetende çopollan geýýän çargy zırmyň hukmuna girmiýär. O näme diýsen zırmyk iki topuň örtýände o çopollan geýän çargy näme? Bolady şo hami aşaçygyna galalar näme? Ýöne bir duran bir dolok. Inke muzahat çynan başan ki hatta gozaka bara bepuşanan. Ol bara örtmekligini örtýär ki. Emma näme? Ol gaýyşçy dägäne, oçy dägäne. Eger sen örtmeklik bilen bolýan bolsa onda şa biri diýsin da zorapda örtýär ki, şeýden. Onda örtmeklikde diýe. Inke şu tada suratındaki muzahatda para muhkem begiren. Bedunen ki baçizdigeri besleşemen. Şoň ödi daňylmaýynna şeýleje ýerde durmaly şu topuňda. Şeýle gatyzlap bolmaly. Gaýyşdan dahtan ki bu galyň bolmaly. Ki şol topuňda hemi jeri goýanda da eni kewşaljak ödi topuň basypdy şoňsuna näme bolmaly? Durýan dap bolmaly. Näme jorap sen şu at barahmana o kesin dadyn aýyrdan o topukda da näme diýer? Durmaya hem ýokalygy wa hem de näme? Inke mowzaha azizini abd her defa jilew girnemaýan. Şu borum galyňlykda bolmaly. Ki şu suw geçirmesin ýa-ni. Suw alakamana keçäňkini beýse suw bolanda suw geçirmeýän dap boldy. Hanky jorapdan ýaşaňa meňe ganymat bir galyňlykda näme diýer? Suw geçýär, şonu etjek bolýar. Ýani bir zat eger bar şoň meshetmeli bolsak, zırmyň hukmuna şoň şeýle bir şeraýaty bar. O da näme? Şol ýanky zırmyk geýen adamyň marahim şoň deşigi ne kadar bolmaly? Bazen böyle beleşeden deşilýär. Şoň deşigi her ayaktan, gişecik barmaktan, 3 barmaktan az bolsa, şoň meshetden bolýar. 3 barmaktan näze bilsen bolýar, bir medenden mi bolýar da? Bir bolýar putajan deşik, otajan deşik, putajan deşik, şolar üýşürende ýene 3 barmaktan az boljak bolsa, meshetden bolýar. Emma 3 barmak barsa, ya ondan kam bolsa näme? Oňa meshetmeklik dogrudur. Inke her yekes domoz az paragi be miqdary sen goşt az küçükden en goştdan pa hali başa. Yani 3 barmak miqdarsa bolsa, meshet bolmaýar. 3 barmaktan az bolsa deşigi näme tem bolýar? Ony meshetden bolýar. Haýsy barmaktan bolýar? Gişecik barmaktan bolýar. Şu doratynda altlan şerde näme inke peýderaftan daran mümkin başa. Yani şu ýol ýörip bolýan bolsa öz bilen. Daha hiç kanada aýdanda bir ýol işe bilen ýörip bolýan bolsa, şu doratyny şu zatlara meshet bolýar. Sadece bugrun näme bolýar şu zırmyk bolýar da. Ädikke has ondan gaby bolýar. O pukda näme ädikden kemi ýok. Şu zatlara meshetden bolýar. Haçan ýetan şol gurun geçdi. O wagty ki aýagy ýuwup da şol ädik geýilse, aýagy ýuwup da zırmyk geýilse, aýagy ýuwup da pukkany geýilse. Eger aýagy ýuwulman geýen bolsa, onda näme bolýar? Dehat kılma bolýar, kamyljak aýagyny çykaryp ýuwmaly bolýar, onu ýamaşadan geýmeli bolýar. Emma ýok, hawlyk başlaňyny öňçe barak aýagyny ýuwakany geýen bolsa, toram dehletini kamyllata bolýar. Beşe diýen näme? Dehleti podulmadyk bolsa diýip aýtdyk. Düşdämse kençe gurun. Düşün perwan. Hayır. Indi gaýdaýdy diýetin edine. Farz emas we sünnetler. Nistada zırmyga meshetme bolanda bir farzy bar, bir sünneti bar. Farzy näme? Farzy 3 barmak, gişecik barmakdan. 3 barmak miqdarsa meshetden öz zırmyga näme bolýar? Sen farzyň bitýär. Miqdary farzlar emas, bendazy sen goş az küçükden en goşdan dast, ber birune kısmete göre her pami başlar. Her aýan öwüne şeýle 3 barmak şeýle çekden, gişik barmaktan, şol miqdar näme bolýar? Farzyň bitdigi. Sünneti näme? Sünnet dermesiňiz ki en goşdan dast hiç lazım goşada gardanydy, anda az saran goşdan pa tasagandy geçer. Indi wada farzı näme bol? Aýan şeýle ewjagany 3 barmak miqdary çekmek. 3 barmak miqdarsa. Sünneti näme bol? Men şeýle barmakdan atýardyň, şeýle öwünden ta topuňa gelýän näme gerek? Şony suratynda çekmeklik gerek yani. Tasaq diýip, yani topukdan göwnek şeýle göwnek galýar. Şu suratynda
şol bar hem farda bitdigi hem sünneti bitti boy. Bu gurun tokondan ne? Hep tokop tenne bir yengilcek tatta sen şu atamana derya kenarda var yan da etyan. Rahatçak öyle tuğsun diye geçpiyatında biliyor. O da atlamış hiç müşkül yok. Farda ne kadar ka sünnetin ne kadar hata alakam şöyle çekten ne bolly? Senin kamil hem fardın bitti hem sünnetin bitti boy. Hop bu gurun tokondan gurun iyide şoňu ne? Ki şey cırmığa ne kadar meshetmektige icada var. O yakın başında geçti. Musafirdan süreyim. 3 gece unnit. O mukimden süreyim nemle. 1 gece unnit. Tadaca guruna şey. İnşan arasında ulamalar kitab-ı fıkhide bir şey gurunu arasında aytıp durursa inşallah doğru değil. Awal gurun şey muddet mesberay mukim yek şaban uzas. Bir adam mukim olup getiren bolsa o nem bolya? Şu 1 gece unnit şoň meshetmene icada var. Ve müddet mesberay musafir se şaban uzas. Eğer bir adam musafirde gidipdir ya bir yerde gelip ya musafir bolup gelip ya onu näme 3 gece unnit şoňa meshetmeklik icada var. Komünistlarda şuna açacak bol ya. Meshetmeklik 24 saat mukimden sürüm dedik. Musafirden şimdi 3 gece gün dedik. Şu Hasan'da melek başlıyor. Dikkat o da erti namazda zırmın geyiptirdin. Ne saat meshetmeli mukim odan? 24 saat. Erti namaz yamaçların burun geçip erti namaz geliyen şey mi? Ya yok fark ediyen. Ne yaparım? Erti namaz geyiptirdin. İkünnin dehretin bolupdur. İkünnin dehretin bolupdur. Erti yamaçlardan ikünnine çellim taňa meshetmeklik icada var. Yani o da şu 24 saat ki mukim meshet başarıya, musafir ki şoňa 3 gece gün meshet başarıya, şol zırmyk geyenden başlanak. Belki dehret pollundan başlaya. Zırmyk geyipdir erti bilen ikünnin dehret bolupdur. Erti şu tağatdan ama tağı 4 tamam. 4 erti 2'nin tagat 4'e çelimlemet başarıyor sonra meshet başarıyor. Şimdi bilmez adamı. Zırmın geyenden hesaplamalı belki zırmın geyenden sonra dehletin pollundan 24 saat geçmiyor. Sonra çak oluyor. Muddet mes az vakti şurumi şebat kederan bi vuzuyru namaşada başar. Şu dehletin tabulmalı. Ne az vakti giderim muzahara pujiler. Zırmın geyenden hesap edilmeye dehletin pollundan hesap ediliyor. Eğer muqim mesker Sepes qabla tamam şudan muddetmez seferle muddetmez musafirle tekmil namayet. Hop inni sen mukim ol yadalarda getpiyatın. Birden sefere gitmeye bolyatın. Ayanda zırmında ba awwal 24 saat diye aytdıklar şey değil mi? Sen birden sefere çıkıp gitsen yamaçlardan dehek kılıp yamaçlardan gelmek gerek ki. Sen şu uğradın değil mi? Şol dehret pollundan beyle ta 3 gece günde çeldim sana ne etmeklik icada var? Meshetmeklik icada var. Ama ne o da ertime zırmık geyittirdim. Saat 4'te 2'nin dehretin poluptur. Erti 2'nin saat 4'te çeli meset başarıyordun da. Birden yaptı sonra Feransız gidip verdim. 3 gece günde şu saat 4'te hesap etmeli. Doğru buraya 3 gece günde ne etmekle icada var? Meshetmekle icada var diyecek oluyor. Eğer mukim masker sepes qabla tamam şeden muttedemez sefer namut. Birden ne 24 saat dolmaka Nämet sefer çık gitti. Muddete mes musafirra tekmil namayet. Bularni muqimin gurun musafir bolsa. Indi gurun beyleni dolaptır. Bir adam musafirattan geliye aňyrdan. Musafirattan geliye birden ne gelakan ova ne gelip ketdi. Ne saat muqim meshetmeli 24 saatda. Ol menki awul 3 gün netdi var, 3 gün meshetmekle icady yok. Belki muqim bolandan soňra 24 saatda dolanmasa sen hotpot nämet diye meswatın tökönýe. Ve eğer musafir bedendeki mesker yek şaban ruz muqim gardi muddeti mesan be payanisidir. O da yakında o tersine de yani sen Ankara'dan geliyordun ertivel zaman geyiptirin musafirmiştin. Adam geldi 2'nin saat 4'te ne ettin? Derdin boduldu. Şimdi sen 3 gece günler icada var da sana. Sen musafir olarak geliyordun. 3 gece günler sana meselmen icada var. Bir de ne emet yani yolla kala kamsada o meşhumen kalma oluyor. Pedonda şol dehret pollondan 24 saat geçen olsa nemet yaşadın muttedemesini nemet tökönye yamaçlardan dehek kılıp ya ayan yok yeme olsun. Ve eğer musafir mukim geldi ve der muttedi kemter yek şabanuz meskerde bu. Yek şabanuz muttedmesi mukimle tekmilini var. Şimdi bir gurun aytya o da men ertiverim malakim uğraptım. Seferde gep veremiştim. Ertiven zırmağım geyittim.
Saat 4 ikinde nemektir. Men dehletim nemet bolupdur. Indi erti ikinin saat 4'e çelim ezalanmadı şey değil mi? Men erti ikininde men erti öğlen barahım nemettim. Öymeger beştim da. Men musafir kimin men falan kim dik param ama sen mesetmen durmolla. Yine şu saat 4'e çelim neme? Ezada var çünkü 24 saat kesmektir diye açık koydu. Şundur bilmez yangurum. Şu doğru da eğer musafir mukim geldi. Musafir mukim olsa o da ne yaparım? Ve der muddeti kemder yek çabanı meskerde bu. Saat 4'te der boluptur da. Erti saat 2'de ya 10'da öğeliptir. 4 peyin bolana yek şabanı muddetmez mukimler tekmini var. Onu şu saat 4'te çelimleme ezada var. Şoğun mesketmek diye açık koydu. Xo'p, şahitda bo'lar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.